قُلْ إِنَّمَا أُنذِرُكُم بِالْوَحْيِ وَلَا يَسْمَعُ الصُّمُّ الدُّعَاءَ إِذَا مَا يُنذَرُونَ. Sen ayt, men sizi azapdan gorkudyan, özüme edilen vahiy bilen, o imanlığa edilen çaqılığı kera adamlar eşitmezler, her wagti keşolarını azapdan gorkudulsa. وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. O eger şolara sen perverdigarın azabından biraz miqdar degse, elbette şonda aydarlar helaket bize bolsun, tahqiq biz zalimlardan bolluk deyip. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. وَقِيَامَت günne adalet mizanını kurarmız. Pes bir ahadiga ol günde zulmedilmez. Egerçe bir adamın amali xardelin dänesi miqdarınça bolsa da biz şonu hazır ederiz we biz kafi ders hesap etýän bolup. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ. وتحقيق biz Musaga we Harunga hak bilen batyla fark berýän kitaby we cehaletiniň zulmatyna nur bolýan we ýagtylyk bolýan we muttaqilara wagz we nasihat bolýan kitaby berdik. الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُم بِالْغَيْبِ وَهُم مِّنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ. Ol muttaqiler ki özleriniň Perwerdigarynyň azabyndan gorkýardylar, gaýybany we görmäni. Oşolar kıyamatdan da gorkarlar. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنْتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ. Ve bu Kur'an-ı Kerim mübarek bolan wagz nasihattir. Keşoni biz nazil ettik. Aya siz şonu inkar etýäňizmi? وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. وتحقيق biz İbrahim'a mundan ol özüne laýyk kemal we hidayetni berdik. We biz İbrahim'in nübüwwete we hidayete laýykdygyny ýaxşy bilýärdik. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. وَوَقْتِي ki İbrahim öz atasyna we öz kowmuna aýtdy, bu suratlaryňyz we heykelleriniz ki siz şoňa ibadet etýäňiz näme zatlardyr? قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Qowmlary jawap berip aýdypdyrlar, biz ata-babalarymyzy şu zatlary ibadet etýän tapdyk diýip. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Hazreti İbrahim aýtdy, tahqiq sizde we siziň atalaryňyz da aşkar gumrahlykdadyrlar. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. İbrahim'in qowmlary İbrahim'e aýtdylar, aya sen bize haqqy getirdiňmi ýa-da sen oýnaýanmy? قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Hazreti İbrahim aýtdy: "Men oýnaýan däldirmen, belki siziň perwerdigaryňyz asmanlaryň we ýeriň perwerdigarydyr. Keş olaryny halk edip ýokdan bar edipdi. We men de şu aýtýan sözümi bilip aýtýaryn we hakykatyny aşkar bilýäryn" dipdir. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ Ve Hudaýa qasam bolsun ki men tahqiq siziň botlaryňyzy awradaryn, botxanadan öwrilip gideňizden soň.